boğunlar, özüňiz okaň. C harpi. Çorap. Şu wagda çenli öwrenen harflerimiz A, K, T, M, L, O, B, R, Y, E, N, I, P, I, D, E, Ö, H, Z, C, cam, çay, car, Cemal, Cahan, Ceren, Cüce, çorap, Cora, ocak, ocor, surat boyunça görün berin. Özüňiz okaň. U harpi. Ussa. Şu wagda çenli öwrenen harflerimiz A, K, T, M, L, O, B, R, Y, E, N, I, P, I, D, E, Ö, H, Z, C, U, Un, Uzin,
turp, durna, utmak, durmak, uzak, otur, durdi, uqi, boğunlar, tut, uli, uqi, un, dutar, dokuz, uzuq, oyun, duri, suratların haysısının adına u harfi var? S harfi. Sanık. Şu anda çenli öğrenen harflerimiz A, K, T, M, L, O, B, R, Y, E, N, I, P, I, D, E, Ö, H, Z, C, U, S. Savun, seher, sanık, söz,
Sınıp. Sapak. Serdar. Sopi. Sapar. Söhvet. Sona. Sığırın süydünden nämeler önnürilýär? Serçe. Boğunlar. Özüňiz